Bismillahirrahmanirrahim. Garaň indi, aziz jowanlar, men indi aýal doganlaryma hem towsiýe etýän, gerçi bu ýerde ýok olar, soňula görer olar, eşder sesimi. Aýal doganlaryma towsiýe etýän, muhtasar aýtjak, bäş däne sypat bir jowanda bolsa, şo jowan bilen öýlenmesin. Azizlerim, eger şul bäş däne sypat sizlerde bar, uzak ediň özleriňizden. Ýok ediň özleriňizden, halas ediň özleriňizden. Eger aýtýdyň zindegim nurun ala nur bolsun, dunýam jennet bolsun, aýalym, awladyň inelerime ýagşy zindegi edeýin diýseň, ana şul o bäş däne sypaty özleriňizden uzak ediň. We aýal doganlaryma aýtýan eger şul bäş däne sypat eger bir jowanda bolsa şu jowana öýlenmesinler. Bäş sypat haýsyndy? Dakyk boluň. Iň owalky sypaty, bir jowanik ýüreginde hudaterslik ýok. Bir jowaniki hudadan gorkan ýok. Ana o rakam jowan bilen izdiwaç etmesin. Aýal doganym, eger sen şu rakam bir jowan bilen izdiwaç etýediň hudadan gorkan ýok, onda ol bendedenem korkmaýar. Aýtýar-a, Az huda naters, beters. Ýagny hudadan korkmaýan kimden korkarda? Ana şu lihazdan eger aýal doganym zindegiň abat bolsun diýse, Jowan eki Hudana ters ondan uzak bolmak gerek. Azizlerim, Hudahdan korkmak gerek. Allahnyň howfy ýüregimizde bolmak gerek. Bul bir. Ikilenjisi näme? Ikilenjisi jowan eki bikara. Jowan eki bikara. Bikaradan bul matlap däl ki işi ýok, iş tapan ýok, justuju edip ýörýär, eger iş tapsa iş etjek, ol murat däl ýani. Mundan bikarada murat näme? Tembel. Gaflat. Jowan iki aýagyny uzadyp öýde ýatýar, hemsaýasynda iş bar, şu iş eden ýok. Jowan iki şirkete dilenýär, iş eden ýok. Jowan iki akallan günde 200-300 tapjak eden ýok. Jowan iki özüni fakat atasynyň üstüne taşlap alan, fakat güzeranda şu ata tekýe eden, ana ol jowan bikara, o biçäre sigaret puluny tapan ýok ol. Naswar puluny tapan ýok. Aýalyň haýyşatyny pul etsin. Ana indi jowan iki tembel, bikara, Ondan perhiz etmek gerek. Azizlerim, bikarlykdan perhiz ediň. Bikarlykdan içtinap ediň. Iş eger ketde bolsun ýa az, tanhasy ýokary bolsun ýa aşak, maksat nämede bolsa iş etmek gerek. Kisbi halal etmek gerek. Akala şunçalyk edibilerse, aýalymyzyň hajatlaryna bitiribilerse, akalan gündiz işliýos, aýallarymyzyň gerek zadyny alyp beribilerse, akalan öz çekjek sigiridimizi tapybilerse, Akallan bizler naswar pulymyza taparsa, ana şu rakam bolmak gerek. Ananda jowaniki bikara, jowaniki akaly tembel ýany, är aýalynyň nafakasyny tapyp bermejek däl, o rakam jowan bilen aýallar eger üýlendimi, zindegisi harap bolup, barbat bolýar, bul takryban iki boldy. Üçlenji garam. Azizlerim eger şu üçlenji sypat bizlerde bolsa munam ýok edeli. Bizlerde, Atahanlarym, mana şu üç däne sypat şu üçlenjisi boldumy, onda awlatlaryňyza aýal alyp bermäň. Näme ol? Awladiki ýa jowaniki diwana biçäre, mejnun, ma'tuh. Jowaniki, ýaňky aýalyndan difa edibiljek däl, kudraty difa ýok. Aýalynyň izzet-abrusyny saklabiljek däl biçäre, özüni saklabilen ýok ol. Ana o rakam jowan we izdiwaç eger bir aýal bir gyz etdimi, gyzyň zindegisi barbat bolýar. Atahanlarym! Sizlerem şoýduňyzda. Eger awlatlaryňyz görýärsiňiz, şu rakam özüni oňar bilen ýok, diwana, mejnun biçäre, ma'tu, ol mükellefiyet onda ýok ol ýany. Oňa namazam farz däl, hiç zat farz däl. Özüni tanaýan ýok ol diwana diýýäs oňa biler däli diýýäs. Ana indi şu rakama gyz alyp bermäliň. Aýal alyp bermäliň. Biriň gyzynyň zindegisini barbat etýäs. Aýalyň zindegisini barbat etýäs. Hatda garaň, kança wagt owal Janjal edip geldiler meň ýanyma. Bir ata awladyny ýagşy görýär ekeni. Hemme kim ýagşy görýär. Diwana bolsam awlad ol-da. Awlady diwana eken, jynny eken, hatda bäzi wagtlarda ýalaňaç bolup köçä-de çykýar. Bu jowana bolsa baryp-baryp aýry bir ýagşy ýerden gyz nika namzat etdirýär. Ýagşy ýerden bir gyzy namzat edip geleşdirýär. Habary ýok olaryň. Gyzyň habary ýok jowan narakamlygyndan. Hatda gyzyň agasynyň habary ýok, gyzyň agasam bar ekeni. Meýdanda ekeni. Elbetde, jowany görjek diýenpler başga birini görkezip goýberenler-de, mana şul diýip, şony gurşap äsir edip görkezip goýberenler diwanamyzyň gözüne görkezen däldirler. Eger görkezen bolsadam biakyl eken şol ata gyzyny beripdir. Soň garaň, janjal et geldir hullas gyz doganyn agasy gelip otyr gyzyň atasy däl. Men hullas gyz doganym bermen muňa diýen näme üçin? Özüni oňar bilen ýok. Libasyny oňar bilen ýok. Men nädip bereýin öz gyz doganymy? Ana baryp berdik şoňa. Berenden soň ortada janjal çyksa, ortada bir galmagal bolsa ony jaýyny kim doldurar? Wakynam şol. Wakyn, ol mükellefiyetden göterilen ol jowan. Däli bolandan soň halas bolýar. Ana indi o rakam jowana gyz bermäň, atahanlarym. Eger Allatagala şu rakam awlat beripdirmi, Allah şyfa bersin, sihetmendlik bersin. Amma bizlerem merdiň gyzyny aldamalyň, şoňa alyp bermäliň. Oňa alyp beren bilen ahyrda özlerimiz gynalarys. Bul takryban üç boldy. Törtlenjisi näme? Törtlenjisi, aýal doganlarym, eger meň sesimi soň eşitseňizler, garaň, bir jowan eki rafykbaz bolsa ondan gaç. Rafykbaz, rafykbaz, hemdiwal kän. Näme mana berýär? Hemdiwal hemmede bar. Hemdiwalyk etmese-de bolmaýar. Mana munýan toýlarda her kim öz hemdiwalynyň ýanynda otyr. Rafykbaz bul mana däl. Rafykbaz manasy 24 saat rafyk bilen. 24 saat hemdiwal bilen. Gije ýaryma çil aýal biçäre öýde intizar, amma jowan ýok. Jowan nirä gidipdir, ol hemdiwalynyňka gidipdir. O bir gije gel gaýt. Ertesi agşam ýene jowan ýok, nirä gidipdir, ol hemdiwalynyňka. Gije ýarym haýatdan aşyp gelýär gelende. Gije ýarym derwezeden aşyp gelýär. Ana munýan jowan eger bir aýal alasa, aýalyň zindigisi harap bolýar. Aýal taba bolýar, aýalyň özi harap bolýar. Ana şu lihazdan, azizlerim, rafykbazlygy azat kemeldeliň. Rafykbazlygy kemeldeliň. Gije ýaryma çen bizler gülşüp oturýas rafyklar bilen, hemdiwarlar bilen, haýsy diwaryň künjünde habaryň barmy ki aýalyň öýde nä hal üstüne gelip oturandyr? Habarymyz barmy ki aýallarymyz nä rakam bolup oturandyr? Hä, mana munýan toý bolsa maşallah, bu ýerde müňlerçe nefer bar. Bul haýyr bu toý bul. Amma gaýrat toýçulyk parhiz edeliň. Aýalymyzyň haky bar, awladymyzyň haky bar. Her kaýsynyň hakyny ada etjek bolalyň. Ana aýal iki rafyk pasyl izdiwaç etdimi, ol aýalyň zindegisi harap bolýar. Jowanlar, bu zatdan parhiz ediň, aýallaryňyzyň hakyny ada etjek boluň we ada edeliň. Bu tört boldy. Bäşlenji ahyryn näme? Ahyryn zat şol ki, eger bir jowan hapa bolmaňyzlar, mu'tad bolsa, mu'tad. Bir jowan ki mu'tad bolsa, atahanlarym, hemmämizde gyz bar, eger gyzyňy bir mu'tada berdiňmi, onda bil ki erteki gün öýüňe aglap geler. Derwezaňdan aglap geler. Mu'tad biçäre öz ýaňky istifade edýän zadyny tapsynmy, ýa seň gyzyňa bir ýagşy zatlar alyp bersinmi? Gyzyň garyn doýursynmy? Eziz atahanlarym muňa gaty perhiz ediň, gaty dakyk boluň. Ana indi aýal doganlarym ki meň sesim aýandada eşdiýor. Mu'tad jowan bilen öýlenme ki zindegiň harap bolýar nädip? Meň ýüregim ýarylýar şuňa gepler eşitsem. Hasta bolýan. Aýal, aýal biçäre bir gün gelipdir aglap diýýär. Köp aglady, aglady. Iki aýalym otyr, bir aglap otyr. O derdi näme? Derdi şuldy ki, men bir jowan bilen öýlendim diýip, owal ýagşydy diýip, garaň, azizlerim, dakyk boluň-da. Ana şunýan adat bizlerde bar, bizler terk edeliň. Gaçjak bolalyň, aýendamyzy harap etmäliň. Aýal aglady, aglady, aýtdy ki, näme muşkulyň bar diýsek, muşkul şul eken, aýtdy, men diýip bir jowany intihap etdim owal, ýagşy görüp. Ýagşydyr diýip, ýagşy zindegi sürerin diýip. Amma gördüm ki, aýanda-aýanda jowan muhtat boldy. Muhtat boldy, hatda meň almarimdäki zatlary satdy diýer. Hatda çanak piýalany satdy, pyşdymy satdy, düşegimi satjak bolýar. Indi men nädeýin, siz bir fatwa beriň. Awlatlarym iýerine zady ýok. Amma pul bolsa, meýdandan işlese, işlemese, fakat şu neşesine ýa pudaryna berýär. Fakat kristal şişä istifade etýär. Molese men nädeýin? Talak alaýynmy, talak almaýynmy? Aýal biçäre hun jiger aglap otyr. Azizlerim, perhiz ediň. Şul neşeden hiç zat jor bolmaýar. Şul pudardan hiç zat jor bolmaýar. Kristaldan jor bolmaýar, zindegimiz harap bolýar. Bizler owalky pudarylardan ibret alalyň, zindegimiz harap etmäliň. Aýal doganlarymyň eger şu rakam aldan toý eden bolsa, onda ol harap bolýar, barbat bolýar. Ana bu zatdan perhiz edeliň. Azizlerim, çünki wagtyňyzam hyly aldym. Bary diger, bary diger, men bul toýa bu Arbab Abdulaziz saýyp we onuň farzandine mubarekbat aýtýan we munuň beste kowumlaryna, agynlaryna, hiç kowumlaryna mubarekbat aýtýan we Allah tebarek we taaladan dilýän, istida etýän ki, Ýa Rabbi, bularyň. zindegilerine bereket ata etgin. Ýa Rabbi bularyň zindegilerine samimiýet u muhabbet u ülfetlik ata etgin. Bularyň awlatlaryny alymy din, hadymy din, muhibbini din aýlandyr. Hemişe dua eders. Allah tebarek we teala bularyň zindegisini abat etsin. We ahyry dawana anilhamdülillahi rabbil alamin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.